Goloyda Aşgabatyň Döwlet Muzeýine aýal gyzlar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Kurraýewanyň eli işleriniň sergisine gatnaşdyryldy. Sergiye gatnaşan gelinler ahal yaşmakly öýme ýaglyk atyndylar. Serginiň ýany muzeýiň maslahatlar zalyna aýallar duşu geçirildi. Ýygnakda aýal gyzlary eli işler bilen meşgullanmak ündeldi. Ahlak safaklary berildi. Ve olardan prezidentin ejesini nusga almak talap edildi. Şeýle çäreler Mary şäherine de geçirildi. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Aşgabatda geçirilen sergide prezidentin ejesiniň ýaş wagty 70-nji ýyllarda işläp bejeren kurtösi we ýüňjaraplary görkezilipdir. TDH-nyň habaryna görä 18-nji maýda geçirilen bu çäräni Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi Medeniýet Ministrligi we Zenanlar Bileşigi bilelikde gurnapdyr. Sergiden soň hemişe bolşýaly ýasama ýygnak geçirip, her bir türkmen gelin gyzynyň hökmany suratda eli işler bilen meşgullanmagy, keşte çekmegi, ýaka we tahýe bejermegi başarmalydygy aýdyldy diýip bir paýtagat ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häkimetler aýal gyzlardan prezidentiň ejesini meňdemegi, onu öýerlerine nutku kabul etmegi talap edýärler. Marly habarçynyň maglumatlaryna görä 21-nji maýda Mary şäheriniň Goşo Gumru toý mekanyna hem bir meňdeş çäre geçirildi. Bu çäre hem prezidentiň ejesiniň eli işlerine bagyşlandy. Çärede milli nagyşlary keşdilýän tükün maşinlary tanqid edildi we nagyşlaryň elde bejerilmegi ündeldi. Şeýle de çäräniň dowamyny aýal gyzlara nähili ahlakly geyinmeldigi barada takalok bolupdyr. Umumyň aýdylyny hem birer prezidentiň ejesini meňdemeli diýip ýygnaga gatnaşan bir marly zenan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şuňa meňdeş ýene bir çäre Marynyň şäher kitapxanasynyň goloýuny geçirildi. Oňa mektep okuwçylary gatnaşdyryldy. Bu çäre hem şol bir mazmuna eýe boldy. Mejburi çärelerde prezidentiň ejesi mahabatlandyrylýar, onuň eli işleri öňe sürilýär we aýal gyzlardan prezidentiň ejesine meňdemäge çalışmak, onu nutga almak talap edilýär. Türkmen rejimi Berdimuhammedowylaryň şahsiýet kultuny ýygyderli dawarlandyrýar. Munyň bilen baglykda prezidentiň enatasy oglu we agtyklary şöhratlandyrylýar. Galbertede häkimetler döwlet idaralaryna, şoltany bilim idaralaryna aýal gyzlaryň arasyna wagtyl ýygnak geçirip olaryň nähili geyinmeldikleri barada we zenanlara degişli beýlik çäklendirmeler boýunça ýörüýte talaplar bilen çykyş edýärler. Aýal gyzlaryň marada geçirilen soňky duşugyny ýüzleri makyajly gelin gyzlara käýeldi. Gadymy döwürlerde aýal gyzlar ýüzlerini makyaj çalmaýardylar diýip ýygnakda makyajlı tron gelin gyzlara käýinç berdiler diýip ýygnaga gatnaşyjylaryň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýygnaga gatnaşyjylar duşuşuklarda diňe prezidentiň ejesiniň eli işleriniň mahabatlandyrylýanyny aýdyp türkmen eneleriniň umumy bitirýän işleriniň äsgermeçilik edilýändigini aýdýarlar. Sergide hamala diňe prezidentiň ejesi keşde çekip bilýän ýaly edildi. Başga eneleriň edýän azaplary barada ýekagy söz aýdylmady diýip bir ýygnaga gatnaşyjy aýtdy. Türkmenistanyň her vilayatyň öýdüne mahsus eli işleri, nagyşlary, keşde usullary we amaly haşam tunugotlary bar. Biziň ene mamalarymyz dünýä belli hallary dokuýardylar. Her vilayatyň öýdüne mahsus nagyşlary bardy. Halalardaky, keçelerdäki we beýleki eli işlerine nagyşlardan olaryň haýsy vilayata degişligini bilip bolýardy diýip bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä Oglawat Kurraýewanyň eli işleri döwlet telekanallarynyň üstü bilen hem mahabatlandyrylýar, wagt edilýär. Prezident 2018-nji ýylda ene bagyşlap kitap ýazanyny oglan edenden soň Oglawat Kurraýewanyň şahsiýet kultu döwlet mediasyna has ýaýwanlany. Ýokary wezipeli döwlet emeldarlary prezidentiň öňüne boyunlaryny aşak eýip ikeplenip prezidentiň ýazanlygy aýdylýan kitaby maňlaýlaryna üç gedekde girip onu ogşaýan görnüşde döwlet telewizionýasyna görkezildi. Aýdymçylar Oglawat Kurraýewa bagyşlap aýdym ýerine getirdiler. Onu bir gahrymany dünýä bermekde tarypladylar.